150-nji jelese, 95-nji ýyldan dördünji jelese ahlagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oğlum, älem jahan ýeke bir Allah'nyň kudratyndan hemme zat nyşan. Ýagny namazda okaýan aýatym Allah tebarek we taala älem jahanda bir özüniň patyşalygyny aýtýar. Diňe şol patyşa, galan zatlaryň hemmesi Allah Taalanyň elinde. Kul araýtum in ja'alallahu aleýkumul leýle sermeden ila ýewmil kyýameh. Kul aýt eý Resul Huda. Şireriki Allah Taalanyň zatynda, sypatynda birligine ynanmaýarlar. Hemme zat Allanyň elindeligine ynam ýok kähä adamlarda. Kul araýtum aýt şolara habar beriň maňa. In ja'alallahu aleýkumul leýl, eger Allah şu gijäni gije edip goýsa, gap-garaňky. Haçana çenli? Sermeden ila ýewmil kyýame, hemişeki, ta kyýamata çenli. Hemişe gap-garaňky bolup dur. Bir tesewwür etsen şuny, bir gün daň atjak ýa. Gap-garaňky, aýrylana. Kul araýtum, aýt eý Resul Huda, habar beriň maňa. In ja'alallahu aleýkumul leýl, eger Allah şu gijäni gije gap-garaňky edip goýsa, sermeden ila ýewmil kyýame, ta kyýamata çenli. Men ilahun gaýrullah, haýsy bir mabud Allahdan gaýry, haýsy bir patyşa Allahdan gaýry, haýsy bir hakim Allahdan gaýry, ýa'tikum bi ziýa, size röwşenlik getirjek, güni kim getirjek size diýýär. Efela tesma'un, eşitmeýäňiz siz diýýär Allah Taala, görüp duran zadymyz-a. Ýöne bir adam şu habary eşitse-de, ulakan bir zat. Hemişe gap-garaňky bolup dursa, Kul araýtum in ja'alallahu aleýkumun nahar, aýt eý Resul Huda, habar beriň maňa diýä, in ja'alallahu aleýkumun nahar, eger Allah gündizi gündiz edip goýsa, tomsuň süýr güni taýyn edip goýsa diýä. Daşy çykyp bolanak, pala ýygmasy bolanak. Sermeden ila ýewmil kyýame, ta hemişe şeýle, ta kyýamata çenli şeýdip goýsa. Kyýamata çenli gerekýä, alty aý şeýdip goýsa bar-a, hemme zat guryjak öz. Men men ýetikum men ilahun gaýrullah, haýsy bir ma'bud, haýsy bir patyşa, haýsy bir hakim Allahdan gaýry, ýetikum bileýlin, siz üçin gijäni getirjek. Teskunune fihi, o gije ikisinde aram we şasyýet, ýagny gijäň ukusy nagadar parhly gündizden. Nagadar parhly. Indi Allah tebarek we taala şu älem jahanda bar, indi şu aýatlarda bar iki däne gudratyny aýdypdyr-da. Indi sen şu wagt haýsy bir nemeti tut Allah Taalanyň nygmatyndan, eger Allah şony baglasa, Allah şony alsa, Allahdan başga berjek ýok. Indi äleken şo gözüň kirpigini görýäňmi şeýle? Zor gymyldap dur. Zor gymyl. Allah bilýär güne näçe gymylýar. Eger şu etek gaçsa göň galmasa. Kim şuny galdyrmaly ahy? Indi gije gündiz bir zat iki adamzadyň äslen dehalaty ýok-da. Indi kirpiňe diliň aşagyndan çeşmäň urýsa, hulasam ol dehalat etýärler. Dawa, derman, aňry bäri. Aýagyň ýörimese, Alladan başga kim ýoňa takat bermeli? Muňa dehalat etýärler. Emma älem-jahanda bir çyz zatlar bar. Şu hiç kim dehalaty ýok. Hemişe Allah Taala gündiz edip goýdy, hemişe gije edip goýdy musulmandygyny. Nähili ýaşap bolar? Şu Allah Taalanyň hökümeti şu. Şu älem-jahanda aňyrsyny Allah Taala bilýär. Şu wagt şu fezaý mejazide bir äkidiri berýärler, bir filmleri berýärler şu nizam hessiden. Ýöne oturyp pikir edeňde, şu dünýe maňa-saňa benesbet ulakan-da. Emma şu dünýe benesbeti nizamy hesti, ýöne babar et, oturyp pikir edeňde hiç zat däl-de, ýöne şu ýöne şu ulakan mesjidiň içinde bir ignäň ujy ýaljak-da däş. Hesap etseň nagda kiçik bolmasy. Onda biz-de şuň üstüne oňuşman gezip ýörüs. Hiç zat-da däl. Gözümiz-de çatyp dur, amanat. Öňde bir Hudaýyň bendesiniň birine, ahullaryň birine bir tagsyr bolmaly, sylagly, hormatly. Oňa diýipdirler, sen bir mesjide barypdyr, sen gürrüň ber bize. Sen gürrüň ber bize. Gürrüň berse gürrüň bereýin bolýar. Oňam şonda menbere çykyp, adamlar men soragym bar sizden diýdi. Haýsy biriňiz bilýäňiz, şu gün daňa çenli diri galjaňyz diýdi. Haýsy birini bilýäňiz diýdi. Kim biljek ony? Üm-tümlük. Oňam diýdi, ýene bir sorag. Haýsy biriňiz bilýäňiz, Allah Taala sizden razylygyny diýdi. Muny kim biljek ahy? O men heýran diýdi. Şu näparum dünýe ki biz daňa çykjagymyz belli däl. We şu daňa çykmak ýa çykmak bolsa Allah taala razylygy belli däl. Biz näme ýürek baglap ýat diýdi. Şu dinde näme ýürek baglap ýat. O musulman dogan bar, ol bir ýatlama zadyň biri ölüm. Şu gabrystan bar, gynasak da biziň türkmen saramyzda. Ha şu aýtda da bir bar ýaly-da, hümmür de hümmür. Oňa da heleýle de barýar, halyňky heleýleň gabrystana barmasy dogry däl, hiç onman dogry däl. Erkekler barmaly, o hat aýtda barýarlar. Halyňky şu mustahap duşenbe gün, penşenbe gün, haýsy bir wagt barsa ýok-da. Haýsy bir wagt bar, gawsy duşenbe, penşenbe gün şu gabrystana baryp, oňam şo taýda sen şu oturyp pikir etmeli ýer-de şo zat. Şu günde biri, ýa şaýat düýn bolsun ýalan soraýan, soraýar-da, falan ýeri, kamana şo halat nebik zyýarat etmek näzir. O şer'en halat nebik zyýarat edeniň irady ýok. Emma sen şo şo tasy, şo tak baraňda ölüm ýadyňa düşmeýär seň. Bazar bolugly. Tamam bir esem mähelli fesat bolugly. Danışmana gitmeklik näzire. Şer'en irat ýok gitmeklikde. Şo toýa gitmeklik näzire, toýa gitmekligiň irady ýok-da. Emma toý wagty dogry toý däl, şo dogry barmaklyk ejazy ýok. Haýsy bir gabrystana sen ýoluň düşende zyýarata baranyň aýby ýok. Emma şo taýda bazar bolugly. Şeýle erkek gaçyp gezip ýörler. Ölüm ýa-da şöne atada. Pygamber Hudaýsam şyk özi gabrystana zyýarat etmekligiň hakynda Abaýly besetinde nehy edipdir. Awal Abaýly pygamber pygamber bolanda gabrystana künde gitmäň diýipdir. Soňra hem ejaza beripdir. Kad nehitukum an ziýaratil kubur. Men owal sizi gabrystana gitme diýip aýdypdym. Indi fezuruha, indi gidiň. Näme üçin? Fe inne tuzekkirul ahire, kyýamaty ýada salýar. Şo zada çüýrüp ýatan gabyrlary, içine dykylyp ýatan gabyrlary görüp, dostuň bar, ýaryň bar, gelnejeň bar, näneň bar, mamaň bar, kakaň bar, babaň bar, şolary görüp musulmandygyň oturyp oýlanmaly ýörşüň. Masum şahyr rahmetullah aýtýar, näme diýýär? Gurstana bar, otur-da pikir eýle, gör, men, men diýenler ýatyr gum bolup. Ýa, men, men diýip berip bilýärmi şolar? Şolaryň hiç haýsy musulmanyň ýadyna ölmek, ölmek ýadynda ýok, şolaryň belli-bellisi bolamaz. Onsoň şo taýdan bar inşallah, şi Allah Tagalaň gudratyna pikir etmekdir. We ýetefekkerune fi halkis semawati wal ard. Şu asman ýeriň hylgatyna oýlanmaklyk imanyň nury diýýär. Pikir etmeli şu zatlara. Allah Tagala ady köpi ulamalar sanapdyrlar. Kuranda 400 ýerde gelipdir efela taqilun. Siz akyl etmeýäňiz diýdi Allah Taala. Efela tetefekkerun. Pikir etmeýärsiňiz. Efela tesmaun. Eşitmeýäňiz aýdýan gürrüňi. Efela tubsirun. Görmeýärsiňiz. Fe eýne tezhebun. Nirek barýaňyz diýdi Allah Taala. Nirek barýaňyz? Meger siziň halykyňyz, malykyňyz ýokmy? Siziň eýäňiz ýokmy? Fe eýne tezhebun. Nirek barýaňyz diýdi. In huwa illa zikrun lil alamin. Şu Kur'an pende nesihatçy. Älem jahanlara siz nirek barýarsyňyz Allah Taala. Otam şu taýdan musulman dogan şu ölümi kän ýatlamaklyk gerek. Hanawadada aýal oglan uşakly bilen ölümi ýatlamaklyk gerek. We oglan uşagy gawy amallary teşwik edip jennetde bile ýaşamaklyga höweslendirmek gerek inşallah taala. Baraýly öz dersimize. Dersimiz ahlagyň hakynda. Biziň öz türkmençiligimizde umum sogap diýlende, ibadat diýlende namaz, araza ýada düşýär. Halyňky ybadat diýenleri Allah Tagalaň söýýän zadyna diýdi. Her zady ki Allah Tagala dessur beripdir, ma'murun bihi bolsun. Her zat Allah dessur bermese şo ybadat şo. Kuranda gelýär Allah tebarek we taala aýdypdyr: "Wa ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun." Men jynlar, ynsanlar ýaratmadym, meger meni ybadat etsin diýip ýaratdym. Ýa Allah, fakat sen ybadat etmeli. Bir gün nowjawan oglan gelýär, biz fakat ybadat etmeli üçin ýaradypdym. Hawa, ony işlemeli bolýar sonda biz. Toý tutmaly bolýar. Tefrihe gitmeli bolýar. Öýlenmeli bolýar. Fakat ybadatdan çürim. Ýani şoň kellene şu forma çykypdyr. Fakat Kur'an okup gezmeli. Fakat arada tutmaly, fakat namaz okamaly. Şundan başga Allah şeýdipdir. Ve ma halaktul jinne vel ins. Jynlar insanlar ýaratmadym illa fakat bir zat gerekli. Liya'budu. Men Allah'ın ibadet etsin diýip ýaratdym. Fakat ibadet etmeli hawa. Fakat ibadet etmeli. Emma ibadet diýenler näme? Ibadet diýenler Allah'tan buýran zadyna diýilýär. Pygamber sallam şerigatynda diýilýär. Her bir zady ki Allah Taala buýrupdyr bize ybadat. Biz mämur 24 sagatda Allahny ybadat etmelidir. Ki külli zendigiň ybadat bolmaly. Näzir ybadat bolmaly? Şu aýdylan zady, ýatymy, turumy, şu hemmesini şu Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä etmeli. Bir adam geldi diýýär, ýa Resulullah diýdi, oglan şoň bilen söhbetdeş bolanda sogap barmy diýdi. Şu sahabalar utanman sorapdyrlar-da. Näçe ýa Resulallah, oglan şoň bilen söhbetdeş bolanda sogap barmyşyň? Pygamber sallam aýtdy, meger bir adam nauz billah zyna etse günäsi ýokmy diýdi. He, oň günäsi bar dämi? O nafermany dämi? Hawa. O bu sogap, şu ibadat daşy diýdi Pygamber sallam. Alfazy bu da ýöne, şu ibadatdygyny aýtdy Pygamber sallam sada. Indi haýsy bir zady ki Allah Taala bize buýrupdyr, şol Allah Taalanyň ibadaty. O zaman biz säý etmeli, şu 24 saat zendigimizde biz şu la ilahe illallahu Muhammed Resulullah diýip, Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç bir pygamber hak pygamber ýok, şoň iberen pygamberi. Pygamberde özünden keplän zady ýok. Biz külli zendigimizde kimiň ibadatyny etmeli? Allah Taalanyň ibadatyny etmeli. Ýaňky aýat ýene Kul araýtum in ja'alallahu aleykumul leýl Sermeden ila ýewmil kyýame. Men ilahun gaýrullah. Allahdan başga hakim kim bar diýýär şu älem jahanda. Şu älem jahanda Allahdan başga patyşa ýok. Şu aleme kebirde Allahdan başga patyşa ýok. Şu aleme sagyr bar da ine şu insan aleme sagyr diýýärler. 175 sant bilen men şu 175 santyň içinde de Allah içeri gaşan höküm berip dur. İçeri bilen meň işim ýok, men habarym da ýok. Ýa çekdirmäni idik, Allah bilýär, aňyrda näme bolupdyr meň habarym ýok. Siz-de şeýle. Içiňden kuçukdan dehalatymyz ýok içime. Galp durar ýa gurar, galbyň sanjar ýa işlär, bokurdan gurýar ýa dümewlärsiň, biz bilemzok. Içerde, içerimiz Alla görä biziň. Indi Hudaý Taala ejaza beripdir, I'malu ma şi'tum. Daşyňyza ejaza, halan işiňi ediberiň diýipdir Alla Taala. Halan işi et diýipdir. Innehu bima ta'maluna basir. Ýani men Allah görüp duran. Daşaryňy sen kime teslim etjek? Kime görä boljak? Asly musulmançylyk şi. Pygamber Hudaý aleyhisselam şi 23 ýyl pygamberçiliginde şu la ilaha illallah Muhammed Resulullah düşünip, sadaja şu sahabalara bir kep düşündiripdir da bes, Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Başga gürrüň ýok. Sadaja gürrüň. Din şi. Din diýende näme? Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Halka görä bolmaly däl, ile görä bolmaly däl, hiç kime görä bolmaly däl. Aslyn adamyň göwnüni görmeli diýen gürrüň ýok. Gadym türkmen aýdypdyr, göwün gören jennet görmer diýipdir. Göwün gören jennet görmer. Näme? Göwün görmek gowy zat-a. Şu göwün görýän ýerleň Allah Tagalaň göwnüne degip göwün görmeli diýen gürrüň ýok. Kimiň göwnüni görjek bolsaň, kimiň işini etjek bolsaň, kime ýagşylyk etjek bolsaň, kime muhabbet etjek bolsaň, kime barjak bolsaň, kimi hoş etjek bolsaň, öňçä gözüň depede bolmaly. Şaýa Allah Tagalaň şuny ryzaýaty barmy ýa ýokmy? Pygamber Hudaýyň sünnetine mutabyk ýa mutabyk däl musulman? Şuny gözlemeli. Allah tebarek we taala bir ulakan buýrugyny ahlakly bolmaklyk, hoş ahlak bolmaklyk. Hoşahlak bolmaklyk Allah Tagalaň buýrugy. We ibadur Rahman, Rahmanyň bendeleri kim ola? Allazine ýemşune alal ardy hawna. Ýeriň ýüzünde ýörýänlerine tekepbür bilen ýörimeýärler diýýär. Tekepbür bilen ýörimeýärler. We iza hatabahumul jahilun. Dine düşünmeýän ýerler bar, nätip ýaňy diýip. Kalu salama. Bally bize Hudaý diýip ber. Biziň düşünen zadymyz şo. Jedelleşip duran hak ola bilen diýýär-de. Oklaşyp bir zat edip, kä oklaşmaly-da bolýar, ýöne biziň düşünen zadymyz. Jahil adamlar bar. Kähil adamlar bar, düşünjek bolup gürrüň eden aga. Şo garaz seni ýere urjak, seni harlajak. Galu salama, hoş boldy biz barýas. Biziň düşünen zadymyz şu diýip sowulýarlar diýýär. Allah Taala şol ahlakly adamlary Söýüpdir ýani. Pygamber Huda aleyhisselam şunu hadislerini açyklaýar. An Abdullah ibn Amr radıyallahu anhuma Hazreti Omaryň ogly bi. Radıyallahu anhu yaqul semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem men Pygamber Huda aleyhisselam eşitdim diýä ki innel muslimel musaddid dogry şeriata görä bolýan musulman diýär. Pygamber aleyhisselam kime teşwik etýär? Ol hesap etdi, Pygamber şu kefi maňa aýdan zady ýok şuny. Şu kefi saňa aýdan zady ýok. Şuny Pygamber şu öňdäki duran sahabalar bar. Şolara aýdypdyr. Onsoň bir adam şu sahabalara meňzeş bolmaly, zahyry batyny taýdan taşy faziletler şoňa şamyl bolar ýaly. Biziň o türkmençiligimizde näme form? Namaz okaman gezip ýa, halkyň hakyny ýemek. Beş wagt namazyň işi ýok. E men namaz okaman okamak, ýöne men niýe halkyň namysyny gözlemek? Palany namaz okaýar, halkyň göz namysyny gözlemek. Palany mesjide barsa barýar ki, gybat etýär mesjitde. Barmanyň oky, men mesjide barmasam baramak ýöne. Men gybat edemak ýöne. Men logmam halal men namaz okaýmasam okaýmak diýýär-de. Özüne bir düzgün düzüpdir-de. Pygamber sallam näme diýýär? Näme? El jefa kullul jefa. Wal kufru wan nifaq. Sertaser zulum, kufr, nifak, doruý, munafykçylyk. Kim ýa Resuly Huda? Ogurlyk eden adam? Ýok. Enesini ýenjen adam. Atasyny gurup aýagyny döwen adam. Ogurlyk eden adam. Ýol kesen adam. Bulara beýdiýärdi Pygamber sallam. Kim ol ýa Resuly Huda? Men semi'a munadille. Azançyň sesini eşidýär. Ýunadi ila salat. Ahiyya ala salat diýipdi o da. Fela tujibuhu namaza gelenak diýýär. Pygamber zalym şo diýipdir. Şoňa etýän şu küfre nifaky duruwy diýýär pygamber. Om nädýär musulman şoň kun özüni aly biz başla diýdem da. Gözüň ödenen sen öňçe Hudaý bilen dogry dur. Hudaý senden razy bolsun. Osam başga zatlardan razy bolýar. Wagty Allah ta sen narda. Eý sen şu formulýa da bilen sifet biriniň ogly bar. Dädesi palan zat etme diýipdir. Bu-da dädesiniň etme diýen zadyny edip, otap baryp dädesiniň, nänesiniň boýdaşyna, dostuna, hemsaýasyna ýagşylyk etýär. Dädesi näme diýer şoňa? Gurup süýndirermi ýa süýndirmezmi şony? Dädesi diýipdir, motor eline girme diýipdir. Maşyn sürme diýipdir. Palan zat edama, palan ýerde göramaýyn. Bu-da şo dädesiniň ters işlerini etýär. O tarapdan dädesiniň dostuna muhabbet etýär. Nänesiniň boýdaşyna muhabbet etýär. Hemsaýalara ýagşylyk etýär. Dädesi dogman geçe men bilen iş ýok muň diýer. Fakat göz daş çevirse, şu zamanyň musulmançylygy şeýle bolar. Namaz okymasa okymak. E, Hudaýa ters su, ýöne Hudaýyň bendelerine ýagşylyk etýär. Hudaý kabul edermi şuny? Bir adam fakat binamaz bolanda, ony mesjide gelmek aýra. Bir adam fakat binamaz bolanda 15 forma azap bar diýip ýaňyrsyn. 15 forma azap berjek. Fakat binamazyň gürrüňi. O zaman musulman dogan, Peygamber şunu aýdýar, Innel muslimel musaddid. Bişek ol bir musulman ki şeriata amal etýär diýip. Le yudriku dereceti sawwamil kawwam. Şol adam bi aýatillah bi husni huluki we kerime zribetihi. Öz hoş ahlagysy bilen şol musulmany ki şerigata görä amal etýär, Allany razy etjek bolup başyna gaý. We şu mebnasyna Allaň bendelerine hytmat etýär, hoş ahlagy kökezýär, şu gije-gündiz, gündiz arada hemişe, gije-de şol tähjüt bilen Kuran okyp otyr, ýönekeý Kuran okaýar, fakat şoň hoş ahlagysy bilen şu derejä şu ýetjek diýipdir musulmanlar. Sebäpden şerigata görä amal edip beren musulman başardygyna görä togalanyşýar, günä etmeýän ýok, çalamjak dolanmaly yzyňa, şo fakat hoş ahlagysy, hoş berhurdysy derekli näme etýär şu sada şony Şol hemişe arada we hemişe Kuran okyp bilen gije, tähejjüt bilen zat bilen şo derejä ýetirjek diýipdir. Ma min şeýin asqalu fil mizan min husnil hulk. Pygamber sallam aýtýar, ki ertir kyýamat gün terezide ahlak, hoş ahlagydan agyr zat ýok. Namazdan, aradadan, zekatdan, haçdan, haýsy bir zatdan Hemmesinden beter näme? Hoş ahlagy. O behterin hoş ahlagy kim bilen boldy? Öz hanabadamyzdan bilen musulman dogan. Hazreti Muaz ibn Jebel radıyallahu anh diýýär ki, Ahyru ma usani bihi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ahyrky nesihaty ki Peygamber aleyhisselam maňa aýtdy, Hine wada'tu rijli fil garz. Men niye Ýemene garşy niye berdi diýýär. Ýemene garşy barýar, men niye atyň ýaňky aýak basgysy bardyr. Şu garz diýýär arebide, şoňa aýagymy goýup sen minjek bolamda, şondan Pygamber sallam aýtýar, Maaz diýipdi, hawa, ahsin hulukuke linnas. Hoş ahlak bol adamlar bilen. Adamlar bilen hoş ahlagy et diýip aýtdy. Wata Pygamber sallam hulas edip aýtdy, buistu li utammima husnal ahlak. Men fakat şu ahlagy kamil etmek üçin Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mebus edildim diýip. O zaman şu taýda musulman doganym şiýani Gündiz gezip ýa kemçiräk Allah bilen Pygamber sallam sünnete mutabyk ýaşap ýat, Allah Tagalaň hökmüne görä ýaşap ýat. Şi hoş ahlagy bilen, hoş berhurdy bilen ulakan ulakan derejeleri Allah teberek we taalaň ýanynda inşallah aslak boljak. Allah taala jemi towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.